Şuunlar Balkan velayetinin Türkmenbaşı şehrindeki idare kerhanaların daşında ve içinde Prezident Serdar Berdi Muhammedov'un partiretini ve şigarını asmak işleri güçlendirildi. Büccet işherleri muna önkü Prezidentin Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Gurvanoğlu Berdi Muhammedov'un bu işlerin hayal alınıp barlayandığına neyagilelik bildirmenin sebep bolonduğuna idiyarlar. Häzirki <hazır> döwlet kärhanalaryň, mektepleriniň, saglyk öýleriniň, hassa xanalaryň daşyna prezidentin prezidentiň portretleri we döwlet adamy üçin reallýe şügarlary köpçülikleýin aýrylýar. Olary derekde prezident Serdar Berdimuhammedowuň portretleri we şügarlary asylýar. Muňa önkü prezidentiň 22-nji oktýabrda kanun çykardylar bilen geçiren bu işirin depkinin fesunin eagirlik bildirmegi sevab boldi. Diip, Yagdaydan Havarlı Balkanlı büccet ishgari anonimlik shertinda aytti. Turkmenistanda, Sholsanda, Balkanda, Serdar Berdi Muhamedovin partrietlarini ve shgarlarini edari kerhanalarin içinde ve daşında asmak shaylede onu vaqil etmek ishlarine shuyulun bakar pasinda onun 19. martta prezidentlik velipesine kasam etmenin idiyani girishildi. Şonda etraplarini arasında qatnayanı hususu taksilerin aynasına da prezidentin partiyatini yelmemek talab edilipdi. Habarçimiz bu çərələrə qaramadan dövlət idarə kərxanaların ağlavasına önkü prezident Qurban Qulu Berd Muhammedovun partiyatlarını və saklap saqlap qalmaq barədə tavşırıq berlendik nadiyarı. Büccət işərlərinin ençəməsinin habarçimiz da aytmanı görə bu yağday halk arasında təədə prezidentin avrayının və meşhurluğunun pes bolmoğuna getirdi. Prezidentin kaqat mundun xabarlı bolsa gerek şol sebäpli ähli edara kärhanalardan Serdar Berdi Muhammedowun portretlerini hemme adamy gözü düşäjek ýerde asmak talap edildi. Dip büdjet işgäri aýtdy. Habarçymyz şu günler döwlet başlygynyň portretleriniň we şygarlarynyň şäheriň baýdarlarynyň, hususy marketleriniň we dukanlaryň, toyhanalaryň, jemgyýetçilik hatta hatda ulaglaryň içine haber hem köpçülikleriniň asylyandygyny habar berýär. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri hem Öwdeýlörüň törünü Prezidentiň 60a 40 santimet ululykdaky portretini atmal edildi diýip Balkanny buýçet ýyşgary aýtdy. Buýçetçiläriň enjamynyň habarçylygynda aýtmagy üçin portretleri we şygarlary çalışmak işleri adatça bolşy ýaly edary kärhanalaryň maddi ferişdeleriniň hasabyna amala edilýär. Her bir ýyşgardan 100 manat pul ýönäldi diýip Balkanny buýçet ýyşgary sözünü jemledi. Adatlyk alınıp barlayan bu işler barada de... velayet ve şehir hakimliklerinden resmi komentari alıp bilmedi. Turkistannın edarı kər hananılarında prezidentin partretllerini və onun ayn sözlerinden kəvir bööklleri asmak tecribəsi yourdun ikinci prezidente saparım rahat niyazıfun doğrundn vəri devam edyəri bu işler bücet iyişərərinin iş hem de okuçların ve taliplerin hasavına amal edilyəri yurda prezidentin parttller adından iki edekk çalışıl bu çərənin devamında partrette prezidentin eşliklerinin ya da saçının renkü ütköyəri kətedə onun keş ýeşiminde üýt köşüklik bolýar. Balkandaky edara kärhanalarda döwlet başlygynyň portretini täzelemek çäresi soňky gedek mundan 2 aý öň sentýabrda amal edilipdi. Şonda edara kärhanalarda, hususan da mekteplerde prezidentiň magtumuladynyň ýaşlar guramasynyň 7-nji gurultoýunda eden çykyşyndan bir bölegi asma kem talap edilipdi. Şonda bu işleri üçin mektep muallimlerinden 50-80 manat aralığında pul yığınaldı. Adamlar portretlerin ütkömögüne däldi, durmuş ýagdaýynyň gowlanmagyna, aili haklarynyň köpelmegine, hojalyk hyzmatlarynyň gowlanmagyna, tiz kömek we taksi ulaglarynyň tädelenmegine garaşýarlar. Portretlerin ütkömegi adamların adamlaryň ýaşaýyşy gowlanmaýary. Netijede prezidentiň awrayy hem artmaýar diýip Balkanly bir ýaşaýyjy anonimlik şertinde aýtdy.